Başlady. Salam watandaşlar, salam gelin gyzlar. Bugünkü temamyz, gepleşigimiz Türkmenistanyň bikanun öňki prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow geçen Ramazan baýramynda agtyklary bilen alyş-beriş merkezlerinde, Aşgabatda alyş-beriş merkezlerinde aýlanyp, gezip, agtyklaryny aýlantyran temamyz şu hakynda. Az men ekrana getireýin, siz aňlarsyňyz. Ine gelin gyzlar, şurada parhadan bolsaňyz, döwlet adam üçin diýen syýaseti diýe. Şurada indi sizem öz pikiriňizi aýtsaňyz. Malika abla. Tuğçe. Kardeş gördük. Buň etýän zady akla sygarýan zat däl. Halk aç, ýatara öý, geýere eşik, iýere aş tapman ýörkä, ol onça söwda eden bolup, agtyklar biziň çagalarymyz çaga dälmi ýa biziň agtyklarymyz agtyk dälmi? Biz çagalarymyzyň elinden tutup şeýdip aýlanasymyz gelenokmy? Onsoňam magazynyň içi, o marketiň içi bomboş. Adamly ýere alyp barmana gorkýaňmy ýa sen çagalaňy? Ikisiniňem elinden koskoja marketiň içinde hiç kim ýokka elinden tutýar. Diýmek gorkyň bar. Diýmek öz gaçyran, zaýalan çagalaň göz öňüne gelýändir agtyklaňy gören wagtyň. Soňam ýaňy bir zady fark etdim, Gahryman Gurbanguly diýip ýazypdyrlar-da, sen nämäň gahrymany, men şoňa düşünemok. Haýsy fronta gatnaşdyň-da biziň haberimiz ýok. Sen halky gyranyň üçin berilýämi o gahrymanlyk ady, terrorist. Hä, halky açlykdan gyrdyň, türmelerde gyrdyň, şolaň adymy ol gahrymanlyk? Açgöz, görümsiz, ýuwha sen terrorist sen, baryp ýatan. Agtyklaňam seň ýüzüňe seredip otyrlar. Nahar iýip bilenok, şoňa fark etdiňizmi arkadaşlar? Gülenok, ýüzi gülenok şolaryňam. Seň žywajorlygyňdan şolaram paýyny alypdyr diýmek. Nahar iýmän gözüňe seredip otyr. O çaga alşwerişe çykanda men muny isleýän, men muny aljak diýip bir erkana gezmezmi? Ýok, ikisiniňem elinden plennik ýaly tutupdyr. Şu elimden sypaýsa, munam meň halkyň çagalaryna edişim ýaly biri bir zat eder diýip gorkýandyr. Götüniň gorkusy gaty erbet. Ol öz Mälikguludan galan ýaly edip hezil edip ýörenme sen beýdip. Halk on manada çörek alybilenok. Sen onça söwdany eder ýaly puly nirden aldyň? Biziň hakymyz. Biziň çagalarymyzyň haky. Biziň agtyk-çowluklarymyzyň haky. Biziň dogan-garyndaşlarymyzyň haky şolar. Soňam park eden bolsaňyz, ýollar, welaýatlara ýollar ýapyk. Bu alyş-beriş merkezi hem täze açylan alyş-beriş merkezi sadece Aşgabatda bar. Näme üçin sadece Aşgabatda? Näme başga welaýatlaryň çagalarynyň haky ýokmy beýle parklarda, alyş-beriş merkezlerinde gezmeye, söwda-satyk etmeye? Başga ene-atalaryň haky ýokmy? Çagalaryny aýlantyrmaga, agtyklaryny aýlantyrmaya. Başga ene-atalar mesele nan tapmak üçin ýurt daşyna çykanlar bar. Näçem bir ýagny halkyň ýarysy ýurt daşynda. Olaryň çagalarynyň baýramçylykda çagalarynyň ýanynda bolmak haky ýokmy? Gezdirmeye, şuň ýaly parklar, oňat ýerlerde gezdirmäge haky ýokmy? Sadece bikanun gahryman, gahrymanymyz diýe. Ýagny goşa dyrnak içinde-de bikanun prezidentiň, öňki prezidentiň sadece onuň haky bar agtyklary bilen gezmeye. Başga halkyň haky ýokmy? Bu bir talaňçy. Bikanun geldi, indi ady üstünde bikanun geldi, men siziň prezidentiňizdirin diýdi. Geregini edip aýlanyp ýör. Islänini öldürýär, islänini türmä atýar. Özi iýip-içip, haram dörän tutuş öz tohum-tiji üçin ýaşaýar bu. Seň burnuňdan getirerse, eý, haram gulçuk sen. Beýdip pežžerip, näçe wagta çenli gezerin öýtýäň? Halk indi seň nämeligiňem bilýär, seň arkaňdakylaram, seni maýmyn gibi oýnadyp oturanlaram biz bilýäs, tanýas eýýäm. Şu çagalaryny görmäne zar bolup şu taýda ölüp gidenleň arynam alar senden. Çagajyklarymyň arasynda öleýin diýip saňa ýalbaranlar bar, ýöne almadyň içerik ölüp galdy. Olaň ahwaly. Türkiýede ine näçe bir ölümiň habary gelýär. Günde bolmasa hem günaşa ölüm habary gelip duran. Şularyň çagalary ýokmy? Şularyň çagalary bilen gör, ýagny en soň günlerinde hatda görmäge haky ýokmy şu watandaşlarymyzyň çagalaryny? Şurada Jemal Berdiýewa söz bereli elini galdyryp duran. Buýruň Jemal abla. Salam watandaşlar. Aleyküm salam. Türkmenistanda döwlet adam üçindir. Ýöne ýalan. Sadaja ol dilde görkezmelik şeýdip aýdylýar. Ýöne döwlet Haramguly hem oň agtyklary şolar üçin. Döwlet adam üçin boljak bolsa Haramgulyň çagalary çaga alyş-berişde gezip ýör. Hiç kim ýok. Hiç kim ýok diýende hiç kimi getirmeýär. O gün o ýer ýapyk, ýapyk durýar. Prezident geljek diýip öňünden hemme zat taýýarlaýarlar. Halkyň pulam ýok alşwerşe girmäge pulam ýok. On ýaly döwlet adam üçin bolsa näme üçin näçe sany çagalar ýaş oglanlar gyzlar ölüsi mazary Türkiýede galdy. Ol Türkmenistanyň watandaşy dälmi? Döwlet olar üçin dälmi? Bu sorag. Watan gahrymany Gurbanguly diýe. Niräň gahrymany? Bu türmedäki öldüren adamlary üçin şolary öldüripmi? Ol gahryman däl, ol Türkmenistanyň jellady. Haýsy döwletde bar şular ýaly bolup türmede adam öldürip ýören? Türkiýede-de türme bar-a. Gör olaryň rugsatly güni bar öýüne gelip gidilýän. Görüşme günleri bar. Türkmenistanda o ýok. Diňe Puluň bolsa ýaşaýaň. Bikanun prezident gahryman diýilmeýä. Hemmäňem çagalary çaga. Ol Türkmenistanyň jellady Gurbanguly. Hemmäňem çagalary çaga biziňem çagalarymyzyň şeýdip Luna parka alyş-berşe girmäge haky bar. Ýöne pulumyz ýok. Pullary ýok. Näme gün güýçliňki, gowurga dişliňki Türkmenistanda. Ýöne Gurbangula şu ýerden seslenýän hem oň çekirtgesi bar, Serdar. Eýýamdan aýal-gyzlaň dyrnagyna gözleýänçä halkyň hal-ýagdaýyna gözlesin. Ýoly ýapyk tutup otyr, korona ýüzünden. Han bir wagyt korona däldi, tozanjyk bardy, indi korona öwrüldimi? Koronaňam ata watany Çinden döredi, ýollary açyk. Bu ýollary ýapyp otyr. Halkdan daşary döwlete çykan halkdan gorkunjyna ýollar ýapyk. Ine iki gün boldy men bir aýalyň ýanyna bardym. Çagalary eýýäm nätanyş ýaly seredýär ejesine. Gepleşdi beýle gepleşdi telefony goýdy-da gitdi. Aýal aglaýa meň çagalarym menden sowady diýip. Bäş ýyl bolupdyr gelenine. A biziň gelenimize sekiz ýyl, on ýyl bolanlarymyz bar. On bäş ýyl gezip ýörenlerimiz bar. Girseň, öňä girseň çykman kyndy. Indä hiç ýok, ýollar ýapyk giribem bolanak. Biziň çagalarymyz çaga dälmi? Häzir şu ýerde şu Türkmenistanyň içinden gelen bir wideo bardy. Şuny biçara Türkmenistan halkynyň aç halkyň çagalary bilen nähili kynçylyk görüp ýörýänini görkezeýin. Ekrana getirin häzir. Deňeşdirme ederis. Dört çagamyň dört Ine, gördüňizmi? Iki gün çörek tapam ýok ýemeye çagalaryma diýä. Indi deňeşdiriň indi. Türkmenistanyň gahrymany e, Gurbanguly Berdimuhamedow agtyklary bilen aýlanyp meslikde näme etjegini bilen ýok. De beçara halkyň iki gün çörek tapam ýok çagalaryma diýip gelin e, aglap duran, näme etjegini bilip gitmeye ýeri ýok, ýaşamaya ýeri ýok. Ýeme ýedirmeye çöreği ýok çagalarynyň. Şolar ýaly maşgalalar gaty kän köçe. Ine çöpden karton, baklaşka toplaýarlar diýä çagalar. Onsoň biri çörek tapypdyr, paket agzy daňylan ekeni. Soň ýanyna ulurajygy alma diýendir-de, o kiçisem Ejem daşynda paketi bolsa çörek alaýyň diýip aýtdy diýýär diýýär. Şo sözleri eşidýäň weli adamyň ýüregiň parçalanýar. Musurdan, çöpden ekmek alyp iýermi? Hä, Türkmenistanyň ýa şon ýaly halkyny ekläbilmez ýaly Türkiýäňki ýaly 84 million halky ýog-a. Göti baş 4 million 5 million halk gallosaýdy. Ýarynama gyrdyň sen haramguly. Gyrdyň ýaryndan gowragyny gyrdyň. Şu 2-3 million halka çörek beribilmän özüň ýuwdup otursaň beýdip agtyklaryň bilen. Biziň çagalarymyzyň haky nirde? Biziň ine şu köçede ýatan iki gün aç galan çagalaryň haky nirde? Musurdan ekmek toplap iýen çagalaň haky nirde? Sen ol Mälik Gulydan galan o saňa Türkmenistan. Ol biziň halkyň watany. Biziň, biziň ata-babalarymyzdan galan. Sen o arkaňdaky gelmişekleňňem topla danym şu çaka çenli seni maýmyn edipdirler indem maýmyn bolada şolaň peşine takyrla git. Aç ýollaram. Biz çagalarymyza gowuşjak, enemize, atamyza, hossarlarymyza gowuşjak. Biz adam ýarak ýaşadyk. Türkmenistany beýdip isledigiň kibi çevirip ýöremezsiň. Halkyň hakyň ýok seň oňa. Ataňdan galan däl o taýy. Jemal Berdiýewa söz bereli. Şu Köneürgençde, Daşoguzda öwlüýäler bar. Şonuň giriş ýerine görseň hatara çagalar aýagynda rezin papuçkajyk geýipdirler. Sadakaňyz kabul bolsun, sadakaňyz kabul bolsun diýip öwlüýä zyýarata gelenlerden şeýdip pul dileýär. Näme üçin Gurbangulyň agtyklary dilänok puly? Çagajyklar şeýdip pul gazanyp otyr häzir. Oňa-da iki, iki manat berene begenip gidýär, ylgaýa-ylgaýa. Biziň çagalarymyzyň, çagalarymyz şu derejä ýetdi. Soň näme üçin ogurlyk bolýar? Açlykdan, pulsuzlykdan bolýar. Näme üçin bozuk gyzlar tenini satýar, haram işler edýär? Pulsuzlykdan bolýar. Bir döwletde kündhana bar bolsa ýa-da ogurlyk bar bolsa, onuň başyndaky zalymdyr, diktatordyr. Biz Gurbangulynyň oglunam alyp döwlediň başyndan gitmesini isleýäs. Biz islämizok. Öýle halkyna seredenak. Ýöne agtyklarynyň elinden tutup alşberişe gelip Ony gören çagalar kemsinýär, psihologiýasy bozulýar. Tüpeň atyp, awtomat atyp öz-özi o baýdagyň baýdaga neme edip sokulyp ýokarda uly baýdaklar goýulýanyň demiri bar-a, şony galdyryp ministrleri üýşürip güýjüni görkezýärmi? Sen bir şeker sahyryny keselsiň. Bu günüň bu günüňden ertiriň ýakyn seniň. Gidijisiň. Ýöne halky beýdip ezmäge haky ýok. Şonuň üçin biz Gurbangulyny islämzok, ýoly açdyrsyn, açdyrmasa-da uruşmalam bolsa biz taýar. Ýöne soňunda boljak Türkmenistanyň şu soldatlaryna boljak. Şolara gynanýan. Ýöne uruşmalam bolsa, edil Ukrainadaky ýaly söweş çykmalam bolsa biz ýoly açdyrjak, niýetimiz şeýle, Türkmenistan watanymyzy täzeden gurjak, diktatorlaryň elinden halas etmeli. Jemal Berdiýewa, ýaňy şurda belläp geçdiňiz-ä, gyzlarymyz, ýaş gyzlarymyz bozulýar pulsuzlykdan diýip. O pulsuzlygy, pulsuzlygam bar, soňam ene-atasynyň terbiýesini, sevgisini görmeýän çagalar, ene-atasyz ösen çagalar, näme, maşgala näme instituty bozuldy diýip aýdylýar. Her nämede belläp geçýäs muny. Şu ýok Türkmenistanda ýok. Çagalar, gyz çagalar, ýetginjekler ene-atasyz ketdelýär. Mamasynyň öňünde, babasynyň öňünde, ýagny daýysy bolsun, halasy bolsun, şularyň ýanynda ketdeldigi üçin bular ene-ata sevgisini görmeýärler. Şonuň üçin hem ene-ata sevgisini görmäni üçin daş sevgini daşardan agtarýarlar. Daşardan agtardygy üçin böyle başy boş gyzlaryň, başy boş bolany üçin bozulyp gidýär gyzlar. Menä şundan görýän ýa aile sevgisi ýok çagalarymyzda. Hemme näme ailesi, enesi, atasy taşlap Türkiýä giden, Russiýa giden, ýurt daşyna işlemek üçin gideni üçin başynda baş ýok çagalaryň. Bulam iň köpem çagalary gyz gyz çagalary bozan nämesem şu sevgisiz aile maşgala sevgisi ýok. Maşgala söýgüsi ýok, maşgalada terbiýe ýok, oňa terbiýe berjek ene-ata ýok daşary ýurtda. Biriniň elinde galýar, oň elinde-de hyzmatçy bolýar. Geçen ýyl. Geçen ýyl maýdan soňkaýmy, iýul aýdamy bazarda erigiň şänigini çöpläp ýör gyz. Öňüne eline-de paket alypdyr. Şolar meslikden çöplemeýär. Iliň aýagynyň aşagyna gaçan erigiň şänigini toplap, şeýdip doganlary bilen öýüne baryp iýýär. Başga iýmäge zatlary ýok. Şu ýerde Türkiýeden pul iberýär ene-atalar. O pul bilen hiç bir wagt sevgini soň baryp yzyna gaýtaryp bilmeýäň o çaganyň sevgisini. Ýok, ýok. Türkiýedeki Puluň ýeri aýry, enäniň mähri. Ol çagalaryň bir ýanyňda oturyp iýip-içeni, ene mähri, ata mähri aýry, pul aýry. Şu ýerden her aýda sen 1000 dollar goýbereňde näme, enäň mährine zar çagalar. Ýetim boldy. Biziň çagalarymyzy ýetim goýdy. Döwlet adam üçin däl, diňe Gurbanguly üçin. Halkyň çagalaryny ýetim goýmak üçin. Ýesir aldy diýsene, çagalarymyzy ýesir aldy. Bizem aýagymyz bilen bärik geler ýaly etdi. Mejbury. Rezko çykandyr zagran pasportlar. Öň ümsümlikdi, ýokdy. Birden çykdy, hemme kişä-de berip ugradylar. Gowy mätäç duruma sokdular bizi, onsoň zagran pasportam çykardylar, özleri baryp çykaryp alyp gitýä başyny alyp bular diýip. Yzymyzdaky çagalaram ýetişdigini ana şeýdip kullanmana başladylar. Mätäçligem bar bu ýaňky şo gyzlaryň erbet ýola düşmeginde söýgüsizligem bar. Ene-atalaryndan mähir görüp bilmedi, biz olary kiçi-kiçi çagaka taşlap gaýtdyk. Indi ýetişdi. Ol biz ýöne biziň gyzymyz ady, biziň oglumyz, amma oň içinde nämeler bar, nämeler bolup geçýär, ol derdini hiç kime aýdyp bilmeýär. Ýaňy podrost, podrostkowyý wozrastdaka-da bulary üýtgetmek gaty aňsat. Biz çagalarymyzy mekdebe gitýär diýýäs. Mekdep asyl şol nimäň öýjügi. Mekdep bozuklygyň öýjügi. Mekdep mekdep däl indi Türkmenistanda. Şo taýda çagalarymyzy mugallymlaryň özleri rukowadit etýärler, ýönetýärler. Kim nirik gitmeli, kim kim bilen näme etmelidigini. Indi şu taýda agzymy açyp hapa gepläbem oturmaýyn. Ykbalyny biziň çagalarymyzyň Ýokarda oturan haramguly terroristiň ýolbaşçylygynda mekdep molumlary bozýar. Şolar taýynlap çyk berýärler. Ana biziň gazananymyz onsoň nämämize ýarar? Biz gazandyk-da, ýüz million pul gazanamyzda näme? Haýry, biz şo çagalar üçin dik geldik dämi eklenje? Şo çagalarymyzy ekläbildigimizmi? O çagalara biz näme berdik? Edep-terbiýe beribilmedik. Ene mähri, ata mährinden doýmady çagalar. Mähri, aýdyşy ýaly, Tuçam başga ýerden, köçeden gözlediler. Ene mugallym bular edep-terbiýe berýär diýen ýerimizem bozup, elimize berdi. Indi biz o çagalary nähili edip ýygnamaly, toparlamaly? Olary tamam köçeden ýygnarsyň bir şekilde. Ýöne oň içinde Psihologiçeskiý trawma galdy o çagada. Ol ony haýatda unutmaz, bizem unudabilmeris. Bularyň düýbünem biz onda nirden almaly, tapmaly bolýas? Şu terroristleri ýok etmeli, mollumlaram. Ýekeje mollum gerek däl. Türkmenistanda ýekeje mollum, men çesni işledim men diýse, aýyrmaly. Bilim sistemasynam polny değiştirmeli. Olar publiçny domdan taýynlap berýärler gyzlary. Biz eşidip otyrys halkyň dilinden. Kim näme edip ýörenini. Malika mugallym şurada Maýa watandaşymyza hem söz bereli soň köp uzatmaly wideony uzyn bolsa watandaşlarymyz soň köp görmeýär näme ederler. Şurada Maýa watandaşymyza söz bereli. Gepleji aýtjak gepi bolsa aýtsyn. Ýok. Bolýar. Men şurada şu türk e, ýurt daşyna çykan ene-atalara ýüzlenjek. Sesiňizi çykaryň. E, häzirki şu wideolary görüň, deňeşdirme ýapyň. Deňeşdiriň. Haklarymyz ýenilýär. Köprägem enelere ýüzlenjek. Çagalarymyz e, söýgüsiz galdy. Bizleri mejbur çykardylar ýurt daşyna we çagalarymyz söýgüsiz galdy. Maşgala söýgüsiz. Bu sadece näme bilen söýgi bolmaýar pul bilen. Barmy soň aýtjak gepleriňiz gyzlar? Aýtjak geplerimiz şeýle çagalarymyz ýetim galdy. Diňe meniň çagam däl. Mysal üçin şo ýerde enesi, atasy daşary ýurtda gezip ýören çagalaryň boýny buruk boljak. Hiç hili galkynmajak. Olar hemişe şu gedaýçylyk etmäge, pul dilemäge, şon ýaly göwünçökgünçilik boljak. Türkmenistan watanymyz gün günden ýere batyp barýar. Sebäbi çagalarymyz jahil boljak. Şony halas etmegimiz gerek. Halkyma-da ýüzlenýän Türkmenistanyň halkyna gözüni açsynlar, oýansynlar, çagalarynyň galkynmagyna kömek etsinler. Içinden, daşyndan, daşyndaky gezip ýören ene-atalara-da ýüzlenýän, gaýrat ediň, ýoly açdyrmagyň ugruna çykalyň, Türkmenistan Watanymyzy halas edeliň, täzeden gurup, çagalarymyza bilim, terbiýe beriljek derejä ýetireliň. Sag boluň. Indi hiç Diňe ýol açdyrmagyň aladasyny etsinler. Ýol açdyrmaga bize içerden daşardan destek etsin halk başga zady gerek däl. Şurada Maýa vatandaşymyz. Ýol açdyrsynlar biz özümiz bararysam gurarsam hemme zady ederis. Ýol açdyrsynlar. Hiç bolman şoňa peýdaňyz deger-ä ene-atalar. Şu çagalary zaýalanyp erbet ýola düşenler, çagalarynyň ölüsi bärde galan ene-atalar, şolaň hossarlary. Hiç bolman şoňa güýjüňiz ýeter-ä aç ýollary diýiň. Direnip duruň şo taýda öldürýänem bolsa. Maýa watandaşymyza söz bereli soň neme ederler. Siz. Salam äziz watandaşlar. Aleyküm salam. Kesipdaşlar salam. Bu biziň döwletimizde döwlet ýok. Döwlet başçysy ýok. Kanun kaýda ýok. Bu haram kuluny agtyklary agtyk, bizeniki agtyk emesmi? Adam döwlet üçindir, döwlet adam üçindir dep kany? Kany döwletimiz nire gitdi? Ýok bizeni döwletimiz. Eziz halkymyz, hatyn kyzlarymyz geliňle hemmeňiz bir ýakadan baş çykaryp bizeni Türkmenistanda ýollaryny açdyrmakny ilajyny görelim. Men şuny aýtjakman. Bu koronawirus ýok dep durup, soňunda koronawirus çykdy. Toz ba dädi başda. Kany toz nere gitdi? Koronawirusa aýlandymy o toz? Bolady ýagşy onam nätdik. Indi eger bize ses çykarmay otursak wetendaşlar hiç kim indemey otursa bu 24-nji ýyla çenlim ýollany kapatdy. Ondan soň 24-nji ýylyň soňy gelenden soň ýene bir karar çykarar bu haramzada haramdag. Hel koronawirusyny kokusy bar dep ýene 2 ýyl kapatar. Ýene sessiz oturacakmysla? Men şunuň üçin watandaşlarymyza ýüzlenýän. E, geliňle hemmeňiz nätip baralym, e, ýollany açdyraly. Ana şuny aýtjak edim. Gyzlar ýagşy. Rahmet söz bergeniňiz üçin. Sizem köp sag boluň, Maýa watandaşymyz. Watandaşlar haly bu tema bir gezek, iki gezekde biten, bitjek tema däl bu. Ýaman uzyn tema çagalar konumyz çagalar bolunça. Näme üçin dände çagalar biziň geljegimiz, watanymyzyň, ýurtumyzyň geljegi. Şunuň üçin haly muň ýaly gepleşikler ýene köp etjek. Nesip bolsa, häzir bärde gepleşigimizi soňlandyraly. Köp uzynam bolmasyn. Sag boluň geleniňiz üçin. Bolýar sag boluň. Sag boluň watandaşlar size. Bolat sag boluňlar.